mehriban ýylyşlar. Gepleşigimizi kärdeşimiz Ata Hojalyýowyň taýýarlan söhbetdeşigi bilen dowam edýär. Mehriban ýylyşlar, Türkmen ýöle derçeper ýepleşigimiziň söhbetdeşik tagypyna başlaýar. Näde diýilýär? Medeniýet tunudy işgärläriniň güni hem de Matymul Pragynyň şygyryýet güni şeýle ul dawaralary saatlyk şowkuna betlenip Balkan welaýatynyň Matymul etrabyna şu ýyl geçirilýär. Näde diýilýär? Medeniýet tunudy işgärläriniň güni hem de Matymul Pragynyň şygyryýet güni münasibetli söhbetimizi Balkan welaýatynyň etrabyndan ussat şahyrlar Ahmet Mededow hem de Mehmet Gurban, Gel Gurban halipalar bilen dowam edýär. Söhbetimiziň başyny Matymul Pragynyň ajaýyp şygyryýet dünýä dogrusyna başladyk. Ahmet Agil kibir söhbetimizi siz bilen başladyk. Ondan Mehmet Gurban siz bilen söhbetimizi dowam ediberer. Şunu bir karar devletimizin batyarlyk zamanyna hormatly prezidentimiziň karary bilen 2019-njy ýyl Türkmenistan Urawaşlygyň watany ýyly elan edildi. Ine şu ýylyň özüniň başlanýyşlary, bagtly geljege beren bede wady bilen ösýän bir karar devletimizde halkymyz arkadaşlarymyzyň taýsir tagallatı bilen medeniýet we sunudy işgärleriniň hemde beýik akyldar şahyr Matymul Pragynyň şygyryýet gününi uly dawara bilen bellep geçýär. Ine şu fursatda beýik Matymulynyň akyldar şahyryň dünya derejesine at awraýy şeýle belende galdy. Hormatly prezidentimiziň meşhur adamlarymyzy Türkmenliň dünýä belli akyldarlarynyň awraýyny uly halipa Ustad Hadanna Başlygyň meşhur şahirleriň at awraýyny medeniýet sunudy işgärleriniň awraýyny arşa götürdi. Ine wara hormatly prezidentimiz özüniň döwletçilik işgärlerini geçiren duşuny şeýle awraýly adamlaryň atlaryny ebedileşdirmek, olaryň dawaralaryny ullun bellemek barada özüniň her bir mejlisinde alyp barýar. Şu adam halkymyz beýik akyldar şahyryň şygyryýet bayramy medeniýet sunudy işgärleriniň gününi uly dawara bilen, uly şowkun bilen ýurdumyzyň ähli ýerinde uly uruhy bilen belleýär. Sebäbi bellemege türkmeniň bir aňyrdan gelen gadymy baý sunuty Ustad şahirleri, Türkmeniň bütün akyldarlarynyň awraýy bilen ol dünýä derejesinde Türkmen awraýyny alşardyran adamlar. Ine şonuň birim beýik akyldar şahyr Matymul Pragy özüniň ähli goşgularyny, beýik şygyrlaryny halk üçin baky galjaklygyny taraşlap şaglatdyň köňle geleniň senden soňkulary ýadygar bolar diýipdir. Matymul sözüň bilene sözdür, bilmedik adama gur owadyr. Adamlar mümtümen ýitirsen azyr, bardan adam ýennany degmedi ýa-da hem adam zadyň kalbyna giren beýik akyldar. Durmuşda näet bir ýaşamaly, nähili adam bolmaly, erbetliklerden nähili özüň goramaly, nähili insançylyk, adam kärçilik mertebäni bilen saklamaly, nädip owa bolmaly, nähili döwlet bolmaly, nähili insan bolmaly. Şonu ojakdan maşlap, ateneden maşlap döwlet derejesinde adamlaryň akbalyna degişli şeýle gymmatly pikirler goşgulary goýup gitipdir. Mehmet Gurban halipa söhbetimizi Matymul Pragyň dörejilik dogrusyna siziň bilen dowam edäýtik. Mehriban arkadaşymyz saýasynda häzir bir karar döwletimiziň bartyarlyk döwründe Türkmenistan Urawaşlygyň watan diýip adlandyrylýan 2019-njy ýylda häzir medeniýet we sunudy işgärleriniň güni hemde beýik akyldaryň şygyryýet güni edilip bellenýär. Şol bayramçylyklar bilen ähli dogurlarymy, dostlarymy, ähli ildeşlerimi gutlaýaryn. Elbetde Matymul barada gurrun edilse ol Kur'any tesbirläp täzeden bir gazal görnüşinde öz halkyna beren adam diýip aýtmagam bolýar. Şunu Türkmeniň şertleri, ähli öwüt ündew nesihatlary, isleden mihmansöýerligi, watançylygy, ugur tapyjylygy, batyrlygy, jomartlygy, sahylygy Matymulnyň derejeligini görmek bolýar. Ol zatlaryň hemmesini bir ýere jemläp öz halkyna peşkeş berip giden adam. Matymulnyň elbetde bayramçylygynyň geçirilýänine, şygyryýet gününiň geçirilýänine hem adamlaryň begenýändir, bütün yer ýüzi begenýändir. Emma bizim begencimiziň hiç ýyly çägi ýok. Sebäbi Matymulnyň göbek garnyň zaman ýeri esasy ýaşak geçen ýer diýip hasap etdirilýär.
Oson şonuna nähil haýsy temadan alsaň da magtumurlan tapmak bolýar da. Özüň aljaran wagtynda, gowy wagtynda, beýleki her ýyl ýagda ýetişen wagtyň şoň goşgularynyň ugralyp hereket etmäge mümkinçilik berýär. Hem gurdan habar berip duran goşgulary bar. Ýadan goşgulary hiç wagtda könülmeýär. Diňe dünýadalan ýa şuňýadalan ýaly bolupdy. Şeýle gudratly, şeýle akyldaryň öz topragymyzdan çykanynda bir çäksiz goňýar. Inni men Magtumulunyň dörejeligi barada şu ýerde ýaşap geçen bagşylar barada bir ýarym aýdyp geçeýin. Bir ýerde dörek geçen bagşylardan inhe Esengullan Etrekden aýtsak, gurbu bagşyny aýtmak bolýar. Oň halipasyna Göjen bagşy diýerler. Ine şu ýerde ýaşap geçen Çörlü bagşy, oňan Çogdur bagşy, Çörlü bagşynyň halipasy. Şularyň hemmesi Etrek gurban sebitlerini, Esengul sebitlerini ýaşap geçen bagşylar. Indi soňky wagtlarda halipa bagşylardan Nurberdi agany, Warhojany, Ak Mehmet bagşyny, Arazgyç Gurban Ýazypy, Aşyr Gurbanowy hemde Türkmenistanyň halk artisti bolup geçen Erecep Kulu Kerimow ine bilen Nurberdi agamyzyň elinden çykan bagşylaryň biri. Soňky wagtlarda atgadan bagşy bolan Amangul Gurbanowa maşgalary bilen bagşy diýen ýaly. Soňky 100 ýyllykda ýaşap geçen bagşylaryň hemmesini üýtürip men Mukamly ömürler diýen kitabym ýazdym. Şonu da anyk maglumatlar şu bagşylar barada almak bolýar. Soňky ondan soňra dören bagşylar atgadan aran belli atlar aran bagşylar barada ýok ýöne men 2008-de ýazyp goturdum. Şoňa çelli bolan bagşylaryň hemmesi şu taýda maglumat almak bolýar. Bir bagşyhana ýa-da bagşylaryň ustahanasy ýaly bir ýer bi. Köp halipalaryň önüp ösen ýeri. Indi Nurberdi agan öz şägirtlerini sanajak bolsam, şoň öýden bir bütün bir giden bir maşgala da uly. Hawa Arazgyç Gurban Ýazyp, Gyjapçy Berdiýew, Nur Ýagdy Zypdalyw, Aşyr Anadurdyýew, Tagan Nurdy Mämedow, Ataş barşy, inni ölme berdi Ataş barşy diýäsem, Ataş Durdujan ýolgam. Amanyelli barşy, Gafur barşy, Zenanlardan bir topar Amanjan Rejepow diýip, Gurban Meýwi Arazgylyjow diýip, belli aýdymçylar bolan adamlar şoň hemmesi şu Nurberdi agan elinden çykan. Ýöne sanasam sogaba galar diýilen, Nurberdi agan elinden çykan şägirtleri Türkmenistanyň islenlik kunjundan tapmak bolýar. Oň özüniň aýratyn ýoly bar. Oňa da çopon ýolyp öýdi kiçik öwürlük bilen dakylan at. Ol ýol nähil edip alynan. Ol ýol gyýylaryň lälesinden, kymyl haýatynyň, eneleriň hudysynyň ýa-da çoponyň iki aýagyny bir ýüzüne oklap, goýunyň ýyzyna barýaka hiňillisinden, şolaň ählisini bir gazana goýup gaýnadyp, melhem edip öz halkyna paýlan adam. Onsoň da Nurberdi aga ýumut göklüň ýolunyň düýbüni tutan esasy bir şahalaryň birdi pasap edilýär. Oňa 1967-nji ýylda atgadan başatyn berdiler. 1977-nji ýylda dany Türkmenistanyň halk artisti diýen ad berdiler. Men oň bilen 40 ýyl bolýar şeýle tirkeşdim. Bile boldum, oň çaýçysy boldum, baýrak tutýany boldum. Ni şu arada da men şu kitabımda hemmesini görkezdim şolan. Elbette medeniyet tunadi işgärlerini güneme Matmul Pragynyň güni şeýle dawaral bellenip duran günlerini şu medeniyet hepdeliginden dowam edýän günlerini galipalanmady, şeýle hatyralap, agzap geçmek tählim üçin hem ýakymly bolup durýar. Ahmet ağa, siz özüňiz şygyr ýazýaňyz, ondan başga da özüňiz hem aýdym öz aýratyn ýoluňyz bar. Ýerine getirýän aýdymlaryňyz, iýleşlerimizden söýüp dinleýän aýdymlar bar. Söhbetimiň şu ýerine şolardan iýleşlerimizi getirelim. Söhbetimiz soňra ýene siziň bilen dowam edip bererdik. Başsyny. Hoşunde hoşlaşılan gelme. Hoşunde hoşlaşılan gelme. Barışmalı gelişme yat yansın. Kam günümde kalmağırım üstünde. Don yağışı kardeş yağışı yansın. Yürek dayansıdır oğuldur ya diş, şirin mahbub yerersin kuvvati.
Yiğidin dünyada üçtür muradi. Yarı gerek, mahbub gerek, hakkı yansın. Ha! Kişi söylen öğütten, ayrılığı yoktur kuru söğütten. Den duş bilmez ağlarlar yiğitten. Ağlını ısı verin eti yansın. Mağtumuli dostun sırın bilme, bir vefadır ne mehremi. Ümsüm otur halk için ney söylemey. Söyler olsun söylasın yansın. Ha! Motor ilişkin ney söylemey. Söyler olsun söylasın yansın. Ahmet Ağa şiirde aydımıda dinledik. Halifamın aydısı yali, köne halifaları eşi, ufsat bağışlarımı yatlak işte elbette bayram gününe şu halifaları yatlamak senin çiğnem yakınlı orada göre. Elbette. Sebebi bizim neminni peygamber yaşındaki adam olamızsın, gözümüzün açıp göreni, tutar, kıçak, şu şehirde yaşan bağışlar, onu da ama küçüklüğümüzden hem mektepte de ihlas edip okardık. Ona şu gazete jurnallardan yaşlı vardı da o devirde yaşlı urşun iýan bolýardan hem ol dedim de on kakym da var da. O şolun ikisem iýliden urşdan gelýärler da. Onun olup taýda ilkinji ojaqdan başlaýan zat beýne şu sunwatyn hatyryny aýtjaklarym. Olun ikisem kete arkaç, Kızılbayır, Serdar, olun ikisi näme gargy tüýdükde iki gedekleşip aýdym aýdyrdylar. Şonu şu men ýadymda nimet bir ýa-da var da. Bamynyň arkajy benne sen gala, zalim berde durma kalırsın bila dip. Ol aýdymlary soňuny görýärmi? Usta Sadım Mergin doğun molali aýdymlar wadi. Şol aýdymlaryny görýärmi? Ya sen aýdymady, ya da käkiliň ma. Şu aýdymlar arkaçda bir gapdaly damana bilen baglyrak gitýär da. Odan olar çendir Summoryň, Kızılbaýyryň, onun şu taýlarda ýene ol garar kakynda italmadagy ady italmak bizim Summotdan aňyrdan gelýän ýolumyzda şu taýda etirip berýän boýuna çendir Summoryň boýuna çar täşmemediň dädeti täşmeme Suhan oly bilen türlü saryň dädeti kakady sary başyda gelip taýda öýe mihman bolýan adamlar. Nazargelli ýylgaý diýilýär. Şonu büýüde şu Kızılbaýyrlarda ýaşan mahtumly gerkerli ýylgaýlan uly bir toplum bolup ýaşan ýerleri bolar. Onun bir şu taýdanam ýylgaýlar sagyny akdýan nazargelli ýylgaý bilen Haydar Badrak ýylgaýdan alýarlar. Etrek etrafında dören belli şahslar vardı, bir koşulan koşuva, medeniyet sunwa işgärleri vardı, şahirler vardı, şolar vardı, bir koşuyla hak bereyim men her zaman. Jahan keşte olup dünýäni gelen Kur'any tesbirläp gadarlar düzen. Yurdum etrek diýip dilinden ýazan prawyny peşkeş beren etregim. Bardy şahslarym älimi geden sünnäläp sözleriň gaýmagyny süzen. Warka Gulşa atly destany ýazan Mecdeddin Ayyukin beren etregim. Yer yüzüne sepen ışkın gülünü, pelek alıflara sallı yolunu, göz yaş edip zarlan, etrek ilini ol karazovlunu beren etregim. Yardan ayrı düşüp uzakta geden ışkın pervanası dağları kadan, bibinin şanına bir desaniyadan ol aşık sanlığını beren etregim. Baktıhan sallansa yüzüne perde, ayenesi görüp ulaşan derde, ışkın gülün tiren Kızılbayırda ol kurban şahiri beren etregim.
Men bilmedim döredipdir nizani, akıldary usta Seyis Gojany. Çörlü nor berdi Gulwar Gojany, şatlyk paýlamaga beren getiregim. Bardır bir barın savgat bereni, dil biliminin sakazyna durany, Maşan Hamzaýew safar kurany, alimlary peşkeş beren getiregim. Otursam oylansam köpdir de sanım, ustadlara bolmaz sözüm gumanım. Bardır beýan aşyr geldi diwanym, şahirler peşkeş beren getiregim. Mehmet Turan ýaşylaryň ýarany aýdymsardyr dertli ulun dermany. Ak Mehmet arazgyç aşyr gurbany şatlyk paýlamagy beren getiregim. Indi men şol barada bir kagys söz aýdaýyn. Bilin şu aýdymsardan, gow aýdylýan aýdymsardan lezzet tarşmady ýaly, ustad başylar, halipalar, eger şol aýdym dogry aýdylmasa, gaty uly hasrete galýar. Ine men gurby başy barada bir kagys söz aýdaýyn, gurby başy ýaşynyň soňunda sırkawlap, osoň ikindi nara daşar çykarýarlar da, bir seleňle diýip, osoň şonu daşar çykanda ýelesinde bir başy, eli bir ýana, dili bir ýana gidýän başy aýdym oturan eken. Şonu şol ahwah köpelýär da gurbaşyň. Gurbaga başaga näme beýle diýe dert azar berýär diýe de, ýani näkili, ýok dert bilen oňuşda boljakdy, şu ýeledäki başa azar berýär. Görýärmi? Nähili hasret çekýär, dogry aýdylmasa. Elbette halipalar şuun medeniýetin o dişgarlaryň gün hemde matmul pragyň şygaryat güni şeýle uly şatlyk dawra bilen belenip durýar. Ägir halipalanmady, şahirlanmady, ýatlak geçdiňä bula mehriban arkadaşymyň saýasynda döredilýän mümkinçilikleň bir. Ene näme de beren gurulmagy üçin sag bolun. Şeýle bagtyar gününi, toýly gününi şeýle bagty beren kahraman mehriban arkadaşymyň janyna ýaş uzak bolsun, il bähwitli, ýurt bähwitli alyp barýan beýik işleri ilmidama urawaj aldy. Toýlarymy toýulaşdyn. Hawa berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe mehriban arkadaşymyzyň saýasynda Türkmenistan Urawaşlygyň watan diýip atlandyrylýan 2019-njy ýylda medeniýet we sungat işgärleriniň gününi hemde beýik akyldaryň şygyryet gününi bilen ähliňizi gutlaýaryn, elmizam bize toýlarda duruşmak nesip etsin. Mehriban arkadaşymyz sag bolsun aýdýar, onuň başy dik bolsun, jany sag bolsun, işler urawaç bolsun. Toýmyz toý bolarsyň. Sag bolun halipalar aýdanyp gersin, elbette şeýle ýaşy gününe, şatlykly gününe, toýly gününe beren gurulmagy üçin sag bolun. Ýene de işleriňizde üstünlük arzu edýär, ýene de täze eserler bilen ýyleşlerinizi begenip durmaňyzdan arzu edýär. Sag bolun.